Salam edeydi vatandaşlar, mehriban iyleşler. Bizi döwletli döwrana yetiren gahrman arkadağımydy. Agdybir halkymydy yetip gelen täzeýil bayramçylygy bilen tüýsürüňizden gutlaýar. Gahrman arkadağımyň jany sag, ömrü uzak, başy dik bolsun. Ata watanymyz Türkmenistan üçin alyp barýan döwletli işleri mundan beýlägem diňe ruwaşlyklara betlensin. Mehriban tomaşaçylar, Türkmen owazynyň döredçilik topary täzeýil bayramçylygy münasibetli Türkmenistanyň halk artisti Mahmud Naky halkara bayragynyň eýesi Jemal Saparow bilen ýörüte bayramçylyk gepleşigini taýýarlady. Häzir bizde de sanaja minutlardan Türkmenistanyň halk artisti Halipa Jemal Saparowyň bayramçylyk gutlagyny ýetirer. Gelin. Salam Halipa, täzeýil bayramyňyz gutly bolsun. Türkmenistanyň halk artisti Mahmud Naky halkara bayragynyň eýesini ýedi arkadamyň şahyr paýlaryna münasip bolan owadan denan Ustad Halipany bayramçylyk bilen gutlamak bize uly joşgun berýär. Bizde de täze Türkmenistan ruwaşlygyň watany ýylynda da owadan mahmal sesiniňiň mundan beýlägen belentde ýanglanmagyny, täze aýdymlaryňyň halka diňe ruhy lezzet paýlamagyny arzu edýär. Bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun, Taňry ýarkatyn, sağ olun. Gelin geçin. Halipa Türkmen sunuwatyny sarpalayan, sunuwa diýişgärlerini gadyrlayan arkadağımız bar biziň. Ine biziň edip arkadağımız şu täzeýil bayramçylygynyň öňü firasyna biziň ählimizi begenlerdi. Bize bir öz boluşly täzeýil sowgadyny berdi. Edip arkadağımız biziň her günümiz begenler ya. Sunuwa üçin, aýdym üçin, konsertler guruljak, köşükler, hemme zat halk üçin. Adam yılgarsa ömrü zoya. Yılgarmak için begençli habarlar gerek. Edip arkadağımız her yılın tamamlanıp gelýän döwri bütün halky bilen bir taçagyň başyna erkin döredicilik akşam diýip bir gowy çäre geçirýär. Öýde şo taýda bütün halk bilen bile her ýyl bir şey begenler gaty gowy aýdymlar aýdyp her ýyl bir täze bize täze ýylimizde bir täze serpaýlar ýapýany şüýlem edil şo däwe görä arkadağım öz halky bilen, öz raýaty, öz iýligini bilen gyzykly akşam geçirip berýärdi. Şol akşamda oturýan olayny 2018-nji ýylyň şol akşamtyna oturanmy ýaňy ýaly. Şol joşgun bilen, şol bir hili güýç bilen, şol şadyanlyk bilenem ýylyň ahyrına ýetenmidi bilmeýän galaýas. Ine arkadağımyň bize etýän şaterpaý şeýle bir bize güýç berýär. Şo taýda ýaş estrada aýdymçylarymyz bir aýdyp tanta çagyp nejiminem arkadağımyň özi her ýylda bolşýaly sözlerini ilki bilen hemmämiz gutlap soňundan men neydi bir ýürek arzum täze bir diýdi, ýürek şygyrlam, ýürek arzum döret diýdi. Arzum diýip bir diýdi, şygyr ýazdym diýdi. Şu gelýän 2019-njy ýyla bagşlap diýdi, arzum diýip diýdi. Kerim Oljanam şoň sadyny işletdi diýdi. İnglis dilini gaty gowy bilýär diýdi. Menem diýdi ýaşlygymdan gowy öýrän dilim nemis dili diýdi. Gaty köp okuyan nemis dilini. Şu wagtdan köp okuyan diýdi. Şoň üçinem diýdi, menem bir wendin diýdi, nemis dile geçirdim diýdi. Onun arkadağımız bir wendini türkmençe aýtdy, Kerim Oljan bir wendini inglisçe aýtdy, ýene arkadağımız bir wendini nemisçe aýtdy. Şeýle bir owadan bir kalwa tiňji, ýüregiňi heýjana getirji, şeýle bir mylaýym, ýatda galyjy bir owaz bolup ýaýrady. Arkadağymyň ýürek ardywy, o bir bara, her öýüň özüniň maşgala başysy, öz ojagyny, öz maşgalatyny arzu edebiljek zat da. Tebäp atmanyň aty dolugyny, ýurdun parahatçylygyny, halkyň boleliğindigini, çağalan gülküsini, adamlaň owadanlygy, ýa bolmasa şu diýe göýekdäki dilegimiz ýerde gowuşdun näde? Şeýle bir täsin
bir goşgy bolup döräpdir de. Ýöne arkadagym ol ýürek ardywy, bütün dünýä eden ardywy. Tebäbi şygyr ýazmakda arkadagymyň pederi, bizim hemmämiziň ýurdun pederi, Mälik Gulatamyzyň ýazan şygyrlaryna döwlet guşundan men kän aýdymlar etdim. Ya bolmasa arkadagymyň atasy Berdi Muhammed atamyzyň o gören kıyınçılıkları eden arzularını ýazan şygyryny onu da ben kän döwlet guşundäki şygyrlaryny aýdym etmek meniň paýyma düşdi, özümi bagtly gazaplaýan. Şonda bir Berdi Muhammed atamyzyň ýazan şygyry bar da. Adam oğlu yaşayan şekilli, yüz göze nur gerek, yürek ak gerek. Adam oğlu yaşayan şekilli, yüz göze nur gerek, yürek ak gerek. Bu dünyada gurursun sen ekenni, niyetin pelin düzü gerek, pek gerek. Şah Sultan'ın adalet bol, adıl bol, Beguhan'ın fırzat bol, akıl bol. Aslı zadı atan yali asıl bol, vursoğundu hak nurundan ot gerek. Ulu baylık başa gelin biladır, soğav işler kapıl başı kaladır. Toprağın deyir salı bol yadım, zat nemedir bu dünyada at gerek. Çınar bolsun sayan sal iline, çınar bolsun yanlışlık yağı yoluna. Gideyim emel kulun mekruh alına, kalbinde şeytanı orun yok gerek. Her kişinin kalbi gözünü tağıttır, tuğabı nesiyedir güneşin ağıttır. Yaxşı adam lümi veli darıttır, zıbanına lümi vedin dat gerek.
şayali Nuranı bol gürkanı bol ayali Kalpten gayri yaşamağı cay var mı? Seri duman bugünleri bat gerek Adam oğlu panı dünya düşölgü Dostum doğun taniyatın düşünme İşin gaydi başına iş düşünme Kardeş gerek, yakin gerek, yat gerek Adam oğlu açılmadı dünyasın Allah'ın aşkındır senin dünyadın Silah tüyür yalı yakının yadın Yüzü hakkın nuru gövün şat gerek Silah tüyür yalı yakının yadın Yüzü hakkın nuru gövün şat gerek Yüzü hakkın nuru gövün şat gerek Yüzü hakkın nuru gövün şat gerek Ah gerek yönü diyen, vesiyetname diyen. Berdi Muhammed atamız öz neslini yurdun keşkini çekecek. Yurda serkerde bolup gelecek. Yurda serdar bolup gelecek. Yurda arkadağ bolup gelecek. Yurdun yükünü götürecek. Enerinin barlığını dowamatında şoň barlığını bilip ýatypdyr diýenmi. Halepa şu Leyla Saç hakda rivayet aýdymyna siz bir dinanyň, türkmen dinanynyň mehrini, bir kalbynyň näzikligini, ýüreginiň ýylysyny siňdiripsiňiz. Gaty dogry diýen. Şulaydymy arkadagym ilk onu bize aýdyp berdi. Ha. Özi barymyz begenip gaty bir üýtgeşik aýdym. Jamaly men ananynym şulaydymy bir ýerine ýetirse menem Jamalyň aýdyşyny dinläp görsem diýip. Ondan bunu kän dinledim. Ýöne men haýyş etdim. Arkadagymyň aýdanyny maňa berýäň diýdim. Şu öwrenjek bolaýyn öz aýdyşy ýaly. Halipany biz dinläp öwrenýärdi. Maňa öz mehriban owazy bilen ýazan Leyl Taş diýen aýdymny berdiler. Kän dinledim. Kän dinledim. Onuň merjeni dinletdiýän. Garaz bir aýdymy ýazdym. Arkadagyma dinletmäni öwretdik. Ýanky ýadan aýdymmy. Şonu arkadagym maňa bir kemçilik aýtdy. Ol halipa, on kemçiligi men üçin heykel. Men aýtdym, gülbürep degre daşyny, ýeller sypamış saçyny, ýeller sypamış saçyny. Şeýdip birine ýetdirdim, dinläp. Näme üçin Jamal muny gamgyn aýdypdyr diýipdir. Özüm tele ýaýlymda ýazam ok ýöne setmi berdim.
Ne için gamgyny aýdypdyr? Ne için ýylgyrman aýdypdyr diýipdir. Haýsyňyz bilersiňiz şonu. Ol ekranna ya tele ýaýlymda görülen okda şeklim ýok otaýdy. Tetmi verdim. Ne ustatlığın ustady şol. Halip bilen Halip. Näme Jamal beýle gamgyny aýdypdyr. Ýylgyr waýtda bolmaýam diýipdir. Ne ikinji ýene gitdim. Leyli saç şeýle bir owadynç. Ondan soň maňa arkadagymyzdan ýene bir hoş habar geldi. Şu Leyli saç barady. Men nipdir Jamala şolaýdym bagş etýän türkmeniň toýlaryna ýanglandyn. Türkmeniň toýuny bedetin. Türkmen maşgalas toý tutanny şolaýdym bilen töre geçirmäni men uruksat etýän diýenlerinden soň onuň töölemi bagtly günlerini şolaýdym aýdylsa arkadagymyň sözüni, arkadagymyň tadyna, ýaşlaryň gelejegim edil şonýaly boljagyny ynanýat diýen inatagaty köp haýyşlen gelýärler. Halipa inäsiz bir näçe aýdymlar çemenini şu biziň türkmen wada tele ýaýlymyda öz dinleýijileriniňe biziň halkymyda tüýjüligi bilen ýetirdiňiz. Ine bul aýdymlarda şu siziň tahnada geýýän eşikleňiň, milli liwatlaryň şu döwrewap biçüwdi özüňiz dikinçiňizde hödürleýäňizmi, aýdymlara görä saýlaýaňyzmy, gowunuňyzda laýyk saýlaýaňyzmy? Birinci ne var aýdym gowunuňa laýyk etmesen bolmaýar. Aýdymam, liwatam, onuň men her bir eseriň özüne görä liwatyny saýladyk. Sebäbi halk eserim dinlemeli. Ýöne bu owadan ýurtdy, ýurdumyzyň baýlygyny, ýurdumyzyň kuwatlylygyny, ýurdumyzyň şeýle bir owadanlygyny biz liwatlamyzyň üstüne bilen görkezmeli. Men şu bir liwatda 50-60 aýdym aýdan borsam, ol bir gaty Tomaşaçyn ýa-da halka bir ütküçük täsir galdyrmazdy. Sebäbi owadan ýurdumyzy, asuda ýurdumyzy, parahat ýurdumyzy, adalatly arkadagly ýurdumyzy, arkadagymyz şu ýurdun kuwatlylygyny öz halkyna siňdirýänni biz teleýaýlym arkaly görkezmeli ýyly. Hemme zadyň takatyna mehriban arkadagymyz. Mehriban tomaşaçylar, Türkmenistanyň halk garçysy Jamal Saparowanyň ýerine ýetirmegine gahrman arkadagymyza alkysnama bolup ýanglanjak şu aýdymy size hödürleýär. Atmi ekelim barlarımda bağıt yar ve arkada altın maşıncı atmi ekelim barlarımda bağıt yar ve arkada barlarımda bağıt yar ve arkada aydım ayka kuşlap bağıtlı geleceğimi barlarımda bağıt yar ve arkada sen danatım dürden etim doğrutun
Halipa ene Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şagulyewanyň sözlerine döreden Rıza Bolower analygyny diýen aýdymyňda bize ýygy derli SMS-ler gelip gowşýar. Ine şu aýdymlar dogrusyna da biz söhbet etsek. Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şagulyew Türkmenistanyň halk ýazgysy Mahmuladna halkara bayranyň eýesi o näme o şygyryň içinde gaýnap milhem bolan denanna. Men bir diýdim bir şygyrlaryň itleýän ýetim onu toplap ýerdi. İlkinji elim alanymam şu 2-3 tane eser boldy. Barlygynda Bagtyar we arkada diýen gowy eserini taýlap aldym içinden. Ondan Rıza Bolower nal gidenne. O şeýle bir her başdaky diýişim ýaly ýurdun joşguny kalbyň watanyň owady kalbyňda aýlananna ýanky eserliň ýüregini açyp içindäki gizlin sırrı owadyny halka ýetirmege mümkin eken. Käte özüm goşgum ýazaýan kompozitor derejesini özüm öz aýtjak aýdymlamyň sazyny özüm döretmäge okuyup berdi. Şu watan arkadagyň ýurdy, arkadagy watbeden aýdymlarym ýüzden geçipdir. Şu watanna ilhama joşgunlar. Şu watan synodyň watany, şu watan joşgunyň watany, şu watan parahatçylygyň watany. Gözelligimizin eseri şeýle bir maňa uly täsir etdi. Nal gidenne diýen eser bara. Adamyň Ömür beýan edilýär. Görkün saklarmy suratyň? Görkün saklarmy suratyň? Dur ýüzün gan edenne. Görkün saklarmy suratyň? Görkün saklarmy suratyň? Dur ýüzün gan edenne. Geçer güç gurbatyň merden bilen hal gidenne. Bile geçer güç gurbatyň merden bilen hal gidenne. Şişirmay darak Sipılır mi almayana Şemalı seyran dinle Sipılır mi almayana Şemalı seyran dinle
boşap yan gidene Üç gün kan eriğinin sancık boşap yan gidene Koşu dida Bil bağlarsın oğul gıydı Her haydi bir yan gidene Bil bağlarsın oğul gıydı Her haydi bir yan gidene İkbal ve illerim dat Ni ikbal ve illerim dat Dolunun daştuğunun yad Bulurmun sen kumdun ziyad Cetet boşap can gidene Bulurmun sen kumdun ziyad Cetet boşap can gidene boşap can gidene Bil bağlarsın oğul gıydı Her haydi bir yan gidene Citet boşap can gidene Her haydi bir yan gidene Citet boşap can gidene Halipa ine Şahir Qurban-Nazar Ediýew bu käriň özüniň häsiýeti bar. Bar onuň gazaply näde gylygy, döredçilik seni unutup biler, eger sen unutsaň döredçilik diýär. Siz Şahiriň bu setirlerine eýerip ýerginsiz zähmet çekip arman ýadaman öz aýdymlaryňyň sazyny öredýär. Şu saz döretmekde size şu tanqidçiňiz, döredçilik maslahatçiňiz merjeniň täsirini ähili. Doğrudanam yankı diýişim ýaly ol döredçilik tüz ýaşaýyş men gözüňme getirip bilemok. Bir aýdym aýtmak bilen kanakatlanmadym. Ýurtda milli şu aýdymlara milli tans goýmaklyk hyjy döredi. Gyýjaşym bilen şu tans goýulanyda esasy maslahatçy özüm şu tantyň içinde şu zat bolmaly, bu zat bolmaly, şular ýaly atyrlylyk bolmaly, türkmen gyýdylaň atyrlylygy aýagy ýerden üzülmeli. Şu zatlar tantyň içinde innek görkezýär. Arkadagyň zamanasy ýanky diýişim ýaly meni kompozitor etipdir. Kä wagt bolýar-da getirýän goşguýun günne zatlar ödetim gelýär. Onuň gowja goşgy Kakamratjan nämeňma gözellegenim näme gowzatba. Döwlet Anamratov Türkmenistanyň halk ýazgysy döwlet dogan näme gowja bir han okap bersene. Goşguýun yüreginiň içindäki yumogy çözläp saýdan aljak bolamdy onuň. Merjenjan sen görünmäý dagaýdym. Şeýle bir ynjyklap da saz. Gat ynjyklap. Şol yüregiňdäki duýguň aňa geçmeli. Aňdäkinem içinden hiňlenmeli. O gün aňdäki daşyny çykarsaň başga zat bolup gitýär. Şu wagtda telefon jaňy, ýa-bir ýygyp kakylsa, ýa-bir merjen öýde bolup diýman, eje diýse bar gitýär onuň. Şular ýaly. Şu zatlar, şu odan ýurt şu zatlar bir ýaşatýan.
Halipa ine biz täze 2019-njy ýylyň bosogasyna durdy. Şu täze ýyl bayramçylygy, maşgala bayramçylygy. Bu bayramçylyga diňe bir çağalar däl. Ula adamlara maraşýarlar. Uludan kiçe hemmeler garaşýarlar. Täze ýyl bayramçylygyna toý taçagy adatdakylardan has bir uly, has bir üýt köşük bedelýär. Halipa şu täze 2019-njy ýyla tedemmir özüňizdäki döredçilik joşgunyňyz bilen gadam basarsaňyz, ine täze ýyl maksadyňyz sizin. Täze ýyl maksatymyz näme? Arkadagymyz biziň maksadymyzyň düýbüni tutup berdi. Türkmenistan rewaçlygyň watanyny mukaddes şigar bilen başlady. Bizim şu şigary halk bilen, watan bilen, watanyň ötüşi bilen, ýurduň parahatçylygy bilen, asman asudalygy bilen, arkadagymyň adyl adalatly siýasaty bilen alajaýyp ýaly işip ýylyň dowamyny bir näçe eterler döredip halka ýetirer. Men maksadym, men arzum näçe arkadagym köp wagt bedi bilsem, näçe köp eser döredi bilsem, şonu maksadyma ýetermikäm diýen. Arkadagymyz şol mukaddes şigara teslenenden Kakamrat Recep şol akşam görüp Kakamratsan derrew bir zat gerekdi. Otaýda näme? Erkin döredicilik akşamda aýdym-aýdylýar, köpçülik birek bilen salamlaşylýar, tant edilýär. Onuň şonu Kakamratsan bilen tataş Kakamratsan ertir bermesen bolanok. Men şu ýyjy işlemesem bolanok diýen. Şo ýyjy aldym şonu. Şoň eýän men şoň bir zat şoňa etmeli men. Şeýdibem, ne bir gowy esere başladyk. Meniň bir sesimiň mümkinçiligini görkezip biljek eser boldy diýetim gelýärdi. Özüme begenýän, şoň üçin ilkinji begenjimi, şatlygymy türkmen owadynyň gepleşigine, türkmen owadynyň tomuşaçylary bilen paýlaşatym gelýär. Şondan bir parça aýdyp beräýin. Gadim ýodalary ýol bolup, dilekleri hak nurundan köl bolup. Tirgin körön il bolup, döwletli ogullan döwlet tapany, Türkmenistan rewaçlygyň watany. Döwletli ogullan döwlet tapany, Türkmenistan rewaçlygyň watany. Halipa ine biziň hemmämiz bayramçylyk ruhuna, şu täze ýyl akşamyna öz dinleýiçileriňize, türkmen halkyna täze ýyl arzularyňyzy ýetirseňiz. Täze ýylla her bayramçylykda da odan arzular halka, watana, arkadagymyda gaty iňmir gowy sözlerini aýdylýardy. Täze ýylam näme? Ilki bilen botogadan gelen täze ýyl öz döwleti bilen, öz
bagty bilen, öz asudalygy bilen, parahatlygy bilen gelmek arzu etýän, bütün dünýäň ýüzüne öz şatlygyny getirsin, öz bagtyny getirsin. Dünýäň ýüzüniň halklary içinde biziň ýurdumyzam diňe toýdan toýa, ýurtda aýdymsaz, toý bayramçylyk, adalat, bir asudalyk, parahatlyk arkadagym bilen höküm sürsin. Şu pursatdan peýdalanmam mehriban arkadagymdy, beýik arkadagymdy, maşgala bayramy bilen bütün maşgalatyny gutlaýar. Maşgalatyna mydama şatlyk, gülkü höküm sürsin. Arkadagymyň dünýäýinleren käbämiziň ömrü uzak bolsun. Kıblamyzyň başı dik jan tag bolsun. İdiz arkadagymyzy iýlugny halky bilen gowunmak şurada miýetler etdim. Ýene bir gezek toýlanmak toýlaş. Sağ olun Halifa Can, sağ olsun. Kahraman arkadagymyzyň diýişýäli goý täze 2019-njy ýylyň gökdäki arzuwlaryňyz ýerde gowuşdun. Sağ olun. Mehriban vatandaşlar, ene şunun bilen bir gepleşmeden bayramçylyk sany geçer gutorýar. Bizde de täze Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna jan taglygyny, maşgala agdawirligini, artgaly ojaklaryňda diňe bolelinligi arzu edýär. Kahraman arkadagymyň elmidama döwletli işleri rowaşlyklary etlerip jany sag ömrüde başı dik bolsun. Sag bolun edilýärler.